Dinleseňiz birazajyk arzym bar. Ağlap geldik, munna güljek bolalym. Adam oğlu ol Hudaýa kardanmar. Unutmalyň, dinim söýjek bolalym. Bu gelen ömrü öwürme puja. Artık nanyň bolsa iýdirgin aja, nähek ýere gyzyp bat bermän güýje. Şer gelenne farkly boljak bolalym. Yalançydyr. Ýaşaýşyň düşmünno, çağalyk, juwanlyk, garry ýaşmynno, gezmä wöriň manat malyň ışgynna. Jan gerekdir. Sagdyn boljak bolalym. Erkeklik namusyň bar bolsa eger paýhasly söz munna janyňa deger. Öýüňe de namus gerekdir meger, öý namusyny gorap biljek bolalym. Ne halatda gelen bolsa ykbalyň şükür etde şat geçirgin ahwalyň, gapyňda durmasyn ol haram malyň, başarsaňyz halal boljak bolalym. Yetim diýme wöri, yetim görsem, jennetiňdir şol yetime don merseň, besir biri bilen döwrany sürseň, köpü dälle, köpe çapmaň, birini söýjek bolalym. Ikiň biri bir gün jana kas eder. Ojagyň sönürür, öýüni ýas eder. Oýnaş seni dälleyip puluňy dost eder. Öz maşgalan gadyryny biljek bolalym. Ýaşa beriň, bu owudun dünýäde. Hormat goýup ata bilen enäde. Geçirim bar, ýalňyş bilen hatada. Hatany düzedip gezjek bolalym. Enni gedin, haýr bilen sogaby. İkesse alarsın hakdan jogaby. Ile ýagşylykdyr öleňde mani. Öleňde awraýly öljek bolalym. Altyn gelin bu dünýede bar wagty, hiç insanyň eksilmesin gaýraty. Türkmen bolsaň büdretme wer gaýraty. Yeňiş bilen öňe ýörjek bolalym. Bagtdan serpayam aljak bolalym. Janyňyz sag bolsun.